Hemejäňize salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 214-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu hepde de diýsen bet täzeliklerimiz var. Şoň üçin gözüňizi gyrp man görüň, sypdyraýman. Dostlar, bilýäňiz, soňky 10 güniň içinde käbir sebeplere göre statistika düşdi. Şonuň üçin siziň gollagyňyz gerek. Şu videony WhatsApp'dan, Imo'dan we Instagram'dan öz dostlaryňyz bilen paýlaşyp meni gollasaňyz beğenirdim. Paylaşdığınız näme? Like-am goýan bolsaňyz, onda näme dostlar, men bolsa täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerinde odanjy aýlara geçen hepde çıkaran aýdymyna eýýäm klip öldüriläpdir, sözüm ýok. Aýlara, meňem sözüm ýok da töle be her hepde täzelik öldüriläp. Goý kimme das ýalan bolsun, gonuňa yaran bolsun. Indiki täzelik Ceyhun Atajykov'dan ýekejem. Ah, süýjüladım, sen men ýekeje en aýjaladım. Wah, süýjüladım, sen men ýekeje en aýjaladım. Ah, süýjüladım, sen men ýekeje en aýjaladım. Wah, süýjüladım, sen men Azat Oramat Fit Merdan Eyvay. Eyvay, alsıradyan, eyvay, delredyan, eyvay, alsıradyan. meni denedyan. Eyvay, alsıradyan, eyvay, delredyan, eyvay, alsıradyan. Meni yalzaradyan. Serdar Çarif Muştoklary siziň üçin bir näçe bet täzelik var. Yanımda mi garaşdyp dinlama. Oyun gülküm başım orman bifama. Batır Muhammedov ýagny Batır Çapaýyň konsertden bir näçe klibi. Seredin dostlar, seredin Kayıpların sultanı gelye. Seredin, seredin, seredin Yürücünün çağrı gelye. Seredin dostlar, seredin Kayıplar. Empo şahajagyna hip-hop dünýäsini aşlaýan Kano Fit Yaman 243, Mercedes we BMW. Mercedes o BMW'lar, Atalar o pahalılar, Yaman dağı yağlılar, hemme yerde yok bular. Mercedes o BMW'lar, Atalar o pahalılar, Kano dağı yağlılar. Ahmet Orazuliyev ýagny Ahmet Tapıl täze aýdym hödürläpdir, mış. Beni yamanlasalar, bana mışmış yali. Bak şunu birce bilseler, bana geçmiş yali. Oy diyseler dizinler, bana deli deli deli. Dinlem o kışbirim, ben şültene dil kışmış yali. Halk aýdym söýüjüler üçin Avadan Gözel Hasanowa näzliğiniň aýdymyny gowy ýerine etdiripdir. Dostlar, inni gelýär iň bet täzelikleriň birine. Tama bagşylar akkauntyň admini Kemal Kanyukda gelenini belli etdi. Elki bilen Farhat Öraýew, Rahim Gurbanow we Azat Orasow bilen gyzykly kontentler paýlaşdy. Instagramda gördüňizmi? Edil, şu proýektiň YouTube formaty size gyzyklymy? Biz açalım dostlar. Şutan bagşylar taýpany açamdan näme bir arzum bardy. Bagşylaryň bir günni çeksem, bagşylar näme etdiýär, güni duýunda bar, kimler bilen gepleşýär. Bagşylar bilen bir gün diýen gepleşige başlaýar. Birinji mehman bilen Türkmenistanyň Galyerdi Lewap welaýatynyň ýyldyzy Farhat Oraýew. Bugün Farhat Oraýew nämeler etdiýär bir günniň içinde? Assalamu alaykum Farhat aga. Olmaýardylar. Şu Instagramda täze gepleşik başladyk. Tama bagşylar taýpada. Bagşy bilen bir gün. Ambul nememe? Zawtra bir yerden sargaýanmy? Kafeden zatdan.
Ben mardan mı? Ya akıl mı? Ay sağ ol mama. Assalamu alaykum rahim ağa. Bu adaylar ağam. Mutlu adaylar ağam. Ayveni bular var ama marlılar da bu bilýärmi? Satma sen değil de mamsul. Bugün berde. Tuvelem çapyan ama. Be tuvelem var. Ango. Tuvelem. Tengam zana ta orsna. Ingowaryan şarjıklarımızın biri könüleri yatlar şarjımızda Jos Cuma Murat Kasimov Gülnara. Körler yatlali Eldar Ahmedov Yağış Yağan Gecesi. Yağış yağan gecesi, yağış yağan gecesi, barbarımda şan dedi dilleri. Yağış yağan gecesi, yağış yağan gecesi, barbarımda. Inni gelýär tesirleri okumaly şarjygda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Gaddam Maksadow. Media tema karoçdy uly üstünlükler köp sağ olun bize Instagram sahypadan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Bayram Allahuliyev. Salam media tema size ulluqan üstünlük arzu etken sizi dünýä ýüzü tanar nesip bolsa Dubaydaky türkmenleriň adyndan salam. Biziň adymyzdan hem size ulluqan salam. Yine bir tesirimiz Serkan Aydemir. Tama gepleşiňiz aydynçylar üçin gatty bir öňe gidişlik. Sebäbi köp türkmen doganlarymyz aydynçylaryň kliplerini görmeýärler. Ýöne sizin saýaňyzda Media Tema kanalynda görüp aydymçylara da fanatlarymy köpeltýärler. Etýän zatlaryňyzyň arasynda uly bir işler bar. Sağ olun size. Tesiriňiz üçin we gollawyňyz üçin köp minnetdar. Inni gelýär soňky tesirimize Perhat Salam Media Tema işgärleri. Altyn Cemal Gowja Dinçallyň mehedile kenmi boldurum. Like koymak bizden, täzelikler sizden. Köp sağ olun. Hawa Dinçalyp geldim. Gowkeni ýene gitmäni düşünýän. Ruhsat bersene. Bile gitti ýa-ne bilen okmy? Dostlar, bu bölümdäki täzelikler şulardan ibaret. Menin pikirimçe halansyňyz like koymanyň ýadyňyzdan çykarmaň. Onda näme dostlar, indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowy serediň. Hoş, sağ olun. Korkuzmayda. Dolanul metik gelýärmi bilýärmi? Yetik gelno Ibrahim ahonte. Ýöne hazırlan verin Media Tema. Ay. Sabır etdi ya. Diploma üçün el var, zat bilýärmi? Ýok. Näde vaýda ýa-ni? Ýa sıra şun saat 12'de açyklanýar, ha? Şömnümle geçip geçmedim. Näme bula? Tapmaçam, ha? Näme üçin biledim dik durup çekýärse, oturup çeksek näme bolýar? Oturup çekeyin, näle nahary çay içip çekeyin. Näşüňiz? Ýerin saşanda näme bolýar şo? Gazakly kontentler. Tamam. Tamam, okey var. Düzeltdiň, men üçin sorun ýok. Täzeliklerden habarsyz galma, bizi